Hemmäňize salam. Bugünkü deňeşdirme adamlaryň bütün dünýäde jynsdaýdan iki topara bölünüşi ýaly elementleriň hem iki topara bölünüşi barada deňeşdirme bolar. Adamlar iki topara aýallar we erkekler diýip bölünýär. Elementler bolsa metal dällere we metallara bölünýär. Elektrotritsatçyligi 2den ýokary bolsa olar metal dällerdir. Elektrotritsatçyligi 2den aşak bolsa onda ol metal elementdir. Birleşme emele getirmek atomlara näme gerek? Olar özleriniň daşky elektron gatlygyny 8-e dolmagy ymtylýarlar. Şol ýagdaýda metal däller metallardan elektrony alyp bilýärler. Olam elektrotritsatçylyk bilen bagly. Elektrotritsatçylyk bu öz oluşly güýç diýseňem bolýar. Durmuşda dawa jenjel aýal bilen erkek arasynda ýüze çyksa, köplenç erkekler aýal bilen deň bolup durmazlygy üçin men ýeňildim diýen ýaly manyda jedeli terk edýärler. Belki bu da elektrotritsatçylikler bilen baglanşyklydır. Elementleriň arasynda elektrotritsatçyligi iki golay bolan elementler bar. Olar amfater elementlerdir. Olar bolsa men erkek sıpat aýallar ýa-da aýal sıpat erkekler bilen deňeýän.